Şunki canlı yayınımıza yine de şu tağı kanalımızda şu Türkmenistan Ayal Gıyzlar Arkalaşığı adlı kurumu bulunsun. Yine de şu yerde toplanalım deyip bir ara geldik vatandaşlar. Hoş geldiniz hemmeniz. Yine bizim şu Muhammed kardeş berdi. Mikrofonunuz açılsa ilk söz size vereli. Açış yal edip aytıp berseniz başlayın. Sağ olun. Ajan hanım indi yani halkı cahil koyulya diye yani biz şu neçenli belli doğru aralığında bir yıl var elbette gurrun edilmeli açılmalı atlarda yankı gurrun edilip bir baskançak yukarık kalmalı bizim meselelerimiz temalarımız cahil kaldırılan halkın gurrunu kan edildi. Yani bir yerde yankıyalı ben fikrimce yankı cahil kaldırılan bölük aşılmalı mukadiyanda bu yerde hani esas gurrun cahil kaldırılan halk hakkında değerlenim neyme üçün hayzi sebepten cahil kaldırıldı halk. Şu tarafa geçmeli mukadiyan ben sebebi neyme üçün ne görüyoruz dünkü gepleşiklerimizde de gurrun ettik bunları kan gurrun edilip gelin ya şu meselelerin hani halk cahil kaldırılıyor yürütülüp onun maksadı neyme için şu yağdaya düşürüldü şunun üstünde köprek gürleşsek kovalar mı kadiyen şu yerde hazırlıkça neme deyin şeyle cemleyin son yeniden koşulun. Bor sağ ol Muhammed kardeş. Şu yerde indi men şu görücülerimizden YouTube diyenler şu TikTok görücülerimizden dinleyicilerimizden şu yere gelip katnaşıp oturan ähli vatandaşlarımızdan ötünç soramak isteyen sebebi men ekranımı açıp bilmedim. Şoň üçin ekranı açsak has bir hili yakynan neme ýaly boljakdy da bir hem kalitesi hem bir hili de gowy boljakdy gepleşeň dip düşündüm. Şoň üçin ötünç sorayan geljekde şu tehnik sebäplerini ortadan aýrars diýip size söz berýän şu ýerde. Sebebi biz hasta şu vatandaşlarymyza has ýakyn bolmagy isledik da. Sebebi bizim bilen köprek ara gatnaşykda bolmaklaryny şu ýerden ýene bir gedek şolara ýatlatmak isledim. Şu ýanky Muhammed kardeşiň aýtyp geçişi ýaly şu Türkmenistanda bir jahil bir millet hem önüm öndürmeyen bir topor var diýip Saparada aýnyň bellep geçeni sebebi şol adamlary şu derejeye ýetiren bizim garşymyzdaky şu ogurluk, yalan başga da näme şoň üstüne bir hili adamlary samimi däl ýanky mankurtlaşdyrmak ýaly derejelere getirenden soň insanlar diňe şunki gününi alada edip şu başga hiç hili pikirleri bolmany ýa-da başga bir pikir öndürüp biljek nesil ýok diýip şu derece yetirenden soň şunyaly halkymyz ortaga gelipdir da şu halkymyzy şu derece mankurtlaşdyrypdyrlar. Sebebi näme üçin ähli tarapdan gysyp ýurdun içinde iýmit ýetmezçiligi ony kan biz gepleşiklerimizde aşağı çyzyp aýtyp geçdik watandaşlar ýöne bu zatlary biz orta alıp şunu hökman ortadan aýyrmak üçin şunu sizin bilen bir arada watandaşlar. Sebebi ýurdun içinde şo ýanky gatlak bar diýdik. Indi önümi öndürmeyen gatlak. Hem ol önümi öndürmeyen gatlagam bizim garşymyzdaky şu ogurluk edip oturan bizim ýerasty ýerüstü baýlyklarymyzy ýurtdaşyna gizli ýollar bilen satyp ne onun statistikasyny halkymda watandaşlarymyza ýetirip durlar ya ondan bir peýdalant dur bizim watandaşlar ýok hiç birinden peýdalant bilen aklar. Sebebi näme üçin şu zatlar bilmesin diýip halkymyzdy şu derejeye getiripdirler da ýanky önümi öndürmeyen bir millet derejesine getiripdir Türkmen halkyny. Ýoksam Türkmen halky geçmişimizde seredemizde gaty köp işleri eden ýurtdaşlarymyz bolupdyr bize. Mysal üçin ine şu Cumhuriyeti 1924-nji ýylda gaýgysyz Atabayew, Nedirbay Aytakow da bize
halkymyzy şu cumhuriyeti gurup şu halkymyzy azatlyga çykarmak üçin Rus imperiýasynyň gol astyndan alıp çykmak üçin kän işler eden adamlar. Emma şu zatlaram üstünü örtüp näme etipdir biziň şu gün bir-kanun hökümet diýässäni. Bir-kanun gelen hökümet halkymyzy şu derejäge getiripdir, mankurtlaşmak derejesine getiripdir. Goýun ýaly, mal ýaly nemelere başlan bolyn şu sözleri ağzyna almak mejbur galýas şu sözleri biz ağzymyza almana. Sebäbi şu derejäge getiripdirler. Ine ýani dünkü gepleşigimizde de Oğuzhan kardeşimiz bellep geçdi. Bir ýakynymyz ýa-da tanışymız diýdi ýalňyşmasam. Haladelnigini açyp görkezipdir, içi bomboş, hiç ýyly imit ýok diýär içinde. Hiç ýyly imit ýok. Bu da näme? Ýurtda işsizlik, imit ýetmezçiligi, insanlaryň watandaşlarymyzyň saglyk durumynyň pese düşmegi, yine de gelip direnýär şu sözümüziň ýanky önüme öndürmeýän bir gatlagyna gelip direnýär da bu sözler. Yine de aýda otursak şu ýerde. Watandaşlar öz pikirleriňizi goşjak aýyrjaňyz bar bolsa şu ýerde eliňizi galdyrsaňyz aşagdan ýorumlary ýazyp bilersiňiz watandaşlar. Kimde nähili pikir bar? Ýanky pikirden üýtgeşik bolýar da, her kimiň bir pikirleri bolýar. Şolary orta atyp biz watandaşlarymyza ýetirsek, sizden çok näme bolardyk. Nähili pikirleriňiz bolsa baş üstüne watandaşlar. Muhammed kardeş baş üstüne. Men bir näme aýdyp geçen häzirne başgadam şu ýaýyna goşulmak isleýän ildeşlerimiz bar. Hemen hoş geldiňiz. Biram paýlaşsak şu ýaýnymyzy. Has köprek bir köpçülüge ýetişmek üçin. Ondan soňra ýanky meselede, ýanky aýdyp geçen meseleňizde biz şunuň has bir üstüne çıkmak, ben zat edýän şeýler teklip edýän şu näme sebäpden şeýle ýagdaýlara düşürilýär halk. Şoň üstünde birazjyk dursak teklip hökmünde. Ondan eger ýanky şol goşulşyp söz almak isleýän nemelerimiz bar, ildeşlerimiz bar. Nemeden ýazýarlar mesaj bölümünden. Şolaryň bir nemesek gözüňde tutsak, häzirlikçe şeýle nemedeýin men jemläýin. Sag bolun. Bolýar, sag bolun Muhammed kardeş. Aýdyhan gelneje. Men bir zat aýdaýyn. Sahra baş üstüne. Bilýän näme oruslar biziň sadalygymyzy ullandylar. Sada halkdygymyzy bilindi. Biz bara aý bolýarlar. Näme şu oruslar diýen aý üýtkärde, belki gowwalar, üýtkär, şoň üçin bular şoň ýaly hereket etdiler. Ýöne aslynda eger misal getireýin Şwetsiýada. Sen wara diňe adamy däl, ite, pişige, ulan bir ağaca bir yer degseň, sen sana polisiýa gelýär, sen turma bilen mokya bilen pul tölemeli bir zat etmeli bolýar. Bärde hemme zada näme hormat goýýarlar. Bizde adama da hormat ýok, ağaca da bilen ite, pişige hiç zada näme hormat ýok. Men mysal üçin hiç açan çağalarymyň hiç açan galmaýan ölerin, ýöne hiç açan olaryň galmaýan. Dädemsizim, çağlarym hiç açan men galmaýan. Bular aýry-aýry ýaşamaga razy bolan halk. Onuň näme garaşýan? Hiç açan sesinem çykaran ok. Haçan bolupdyr türkmenler şoň ýaly gul bolupdyr. Oň ýaly halk hiç açan bolmandyr. Orslaryň başlasyň şolara gul bolandan soňra şoň ýaly ýaşan halk biz. Ýöne ondan öňürti biz mert bolup ýaşan halk. Hemişe biziň erkeklerimiz erkek bolan, gelin gyýlarymyz gelin gyýlar, hem gelin gyýlarymyz hem görüşen. Atlaryň üstüne minip görüşen. Sahra gül
Gowy pikirleriň üçin köp sag bol. Şu ýere gelip berip beren gurrunlaryň üçin, gowy pikirleriň üçin, halkymyza ýetireniň üçin köp sag bol. Şu ýerde şu Sahrawlyň aýdanna biraz açyk goşup geçeýin diýdim. Sebäbi bizi şu Rus imperiýasy bundan 150 ýyl öňem şeýdip edip erkeklemedi bire tarap sürgün edip, dinan maşgalalanmady, zorlap, gyz çağalary öldürüp, şeýdip Türkmenistany şeýdip nemetipdir da üstüne söwüş açypdyr. Şuň kunna Ukraina edip oturan ýaly biziň ýurdumyzda da şeýle bir elhenç zatlary edipdirler. Şu zatlary şuň kunna bir kanun hökümet diýse üstüni örtbas edip, şu zatlaryň üstüni örtbas edip biziň ýanky Muhammed kardeşiň belläp geçiş ýaly şu jahil goýmagynyň halkymyzy mankurtlaşdyrmagynyň sebäbi, düýp sebäbine teretsek biz şuň kun şu ogurluk bir tarapdan ogurluk etmek üçin bir tarapdan hem şu Türkmen halkynyň iýjek özüniň hakyky hak hukugyny elinden alıp iýjek çöregini elinden alıp orta urada oturandygy üçin şuňky halkymyzyň mankurtlaşmagyna getiripdir da şu sebäpler. Halkymyzam näme hakyny hukugyny talap etip bilmeýän ýa-da bir zat analiz etip bilmeýän ýa-da öz hakyny hukugyny sorap bilmeýän halk bolupdyr. Şu Sahrawlyň aýtyp geçdana geçmişde de şuň ýaly ata-babalarymyzda, seredenimizde biziň kän ýurtdaşlarymyz bolupdyr. Gayratly, güýçli, gahryman, öz topragy üçin, watany üçin, il halk üçin göreşen güýçli şahslar bolup geçipdir da. Emma şuň kun näme üçin ýok şolar? Şuň kun näme üçin ortada ýok ýa-da näme üçin aýdyň adamlary ortadan aýryp türmelere sokup owadan depe diýip bar. Bir sürü türme bar. Şu zatlar türmeler Türkmen watandaşlarymyza gerekmi? Şu sebäp näme üçin sebäbi Türkmenistanda öňe çykan aýdyň adamlary ýok etmek üçin şu türmeler. Bunam biziň halkymyz göz ýetirmegi gerekli. Sebäbi hakyny hukugyny talap etip bilen näme watandaş hiç haçanam iýde galmaz. Ýa-da özüniň hakyny iýdirmez başgasyna. Ayjahan abla söz alıp Ayjahan hanım, bir minut söz alıp bilermi? Tamam, buyurun siz. Buyurun. Türmeler diýdiň de her bir vilayatda, her bir raýonda diýen ýarak türmeler, her adımda diýen türmeler we Türkmenistanda. Bu da Türkmenistanda konstitusiýaň işlemeýändigini, kanunyň ýoklugynyň alamaty. Türmeler hem doludur. Bu konstitusiýaň işlemeýä kada kanunyň ýoklugynyň alamaty. Kanun işleýän ýerde türme elbette bolup biler ýöne. Türmeň içi kyn doğru bolmaz. Ogurluk bolmaz kanun işleýän ýerde. Jenaýet işlenmez. Şoňa meňzeş saatlar bolmaz. Bizde bolsa diňe aýdyň insanlar ýa-da günäsiz adamlar oturdylýar şo saýda ýektük bolmasa ogurluk ýönkärler ýene bir zat hökümetden ogurlady, ana çilim çekdi, ana satdy diýip her hili bahana bilen türmelere salyp oturlar. Ondan önümçülük iş öldürilmeyen gatlak diýdiň de diňe gatlak däl, önümçülük asla ýok Türkmenistanyň içinde, önümçülük öndürilen ok. Ähli işlenýän iş yerlerini, iş punktlaryny kapatdylar, ýapdylar. Halky ýörüýte işsizlige mecbur edip ýurtdaşyna çykarýar etdiler. Näme üçin biz ýurtdaşyna häzir ýurdumyzda iş bolsa biz gaýtmarsa berik. Halk ýurtdaşyna çykdyn. Ana ýerdimizde da çağalamyzy goýup gaýtýas, olary näwünlere salyp berenlerini biziň habarymyzdan ýokdur. Biz bilýärse ýöne köp enata ýurtdaşyndan arkaýyn parahat ýurdumma asudasmanyň aşagyna men çağalanma diňe çörek pul urasam bolýar diýe
o çağalar kimlere emanet edip kaçtık. Biz kimden eline koyup kaçtık o çağalarımızı. Biz verden 5 manat çörek pulu ve 10 manat eşik pulu uğradığımız bilen bittiyen bizim kemçiliğimiz, problemlerimiz çözülüyor sonra. Çözülmeye. Biri oğlu Cahil Allah havır şükür etmeli deyip Araplaştırdılar. Araplarım tayinca ne sana deyip sabırlı şükürlü Türkmenleri Orsun eline verdi. Orsa mına okutmadı, bilimsiz, bilgisiz koydu, cahil koydu. Ne bizde var kitaplar yazılıyor, ne bizde var medeniyet üssü kayta bağırcasınam. Tarihimizi öğrenmez yer edip, tarihimizi yıktılar, yığınadılar, bizden yaktılar, yok ettiler. Ne şeydi ben, yurttaşında sergeden vuruşup yönü halk cahilem olsa Türkmenle şu bir ağır namus damarı vardır. Biz sebebi Oğuzlardan geliyoruz. Bizim kanımızda var. Bunu hiç kimim inkar edip bilmez. Bizim bir gün halkın Oğuz damarı tutar olun. Hiç umutsuz olman halkım oyanır. Hakkını, hukukunu gelman go edibem talep ederler. O 4. yerde ben baylıkta deyip olur. 4. yerde baylıkta olsan sen iyiliğin günün yanına aytma da onu utanman. Sen halkın en için onu men yurdumda sergezlenip soran oklar. Baylıkta 4. yerde olan halkın şu gelenen 100 adamdan biri sağ gittiyendir yurduna. Ne adam öldü Türkiye'de, Kitay'da, Orfiyet'te ne hep da spor gidip dur, orşu uğradım. Zorlen. Bu halk bu zatları bir gün, 2 gün savr eder, şükür eder. Yani indi göz açılıp başladı halkın. Görüp başlarlar bu zatı, talabam ederler. Hani yani Fehraül birazcık umutsuzrak gepretti. Türkmen bir gün kılıcına sarılır. Sarılmadan. Bu zattan hasabı hükman sorulmalı. Bağışlarsanız men 32 yıl vatansız şoňçanan bolup biler. Meni birazcık özüm neme duýguly aýdyp bilen aýjahan gelince men size bir zada desim gelýär. Türme barada Şweýçada nähili bolýarda, mysal üçin türmede. Tapawudy ýok. Sen näme üçin tutulanam bolsaň, tapawudy ýok. Näme üçin tutulamasaň, taňa hökmäni olar durmuş nähili, öwredýär sport bilen meşgul bolmaly, oku bilim berjek bolýarlar, bir zat öwretjek bolýarlar. Bärde türmede o Orsiýediň bize öwreden türmesi däl, o betonda ýatmak. Kredip gör, adam öldürenem bolsa, bizinkiler näme diýerler? Urýarlar, ýençäler, ýadyňda menem dädem bilen bir Eýranly türkmenler näme etdiler, çykyş etdiler. Olar nähili olar nähili ýençip urup invalid bolup çykyrt diýerler. Bärde oňňal zat ýok. Sen bir urup gör türmede oturany. Seni türme oturdurlar bärde. Oňňal zat bolmaýa hiç açan. Söz alabilir miyim? Sağ ol Zehra. Buyur Oğuzhan kardeş. Aşağı doğrayla olur. Türkmen derdi şunun için onu. Şimdi yurdumda dönelde. Öyle yurdumda ne meslek ne şu 94. yıllarda 92 yurt sayıdan ayrılandan sonra ne yıl yaşadık. Tamam 94. yılda çelli de. Şu Türkmenistan şu dövrler yaşayan vakti Rusya'da protest bolýardy diye. Ne ödeme görmedim sapara gurum ede. Şu plakatlarda biz Türkmenistan ýaly bolup ýaşamak isleýäs diýip plakatdan ýüzünde ýazylýar diýdi. Bundan sonra şu plakatlar ýazıldyktan sonra şu Türkmenistana edil şolardan beter edip ýaşatmaly diýen karara geldiler. Halkyň eline berilip duran topragy elinden aldylar ýygyna. 800-900 tane dükarları,
Şimdi dükkan diye bular bir de kârhana diyette. So hususi kârhanalar kapattırıp kulvadar açıldı. Ondan sonra da gereğini oturttular, tiriyeg oturttular şöydüm halk önce tiriyeg oturttular. Sonra da gereğini oturttular da halk şöydürüp degradasiya ettiler. Kimin işine yaradı bu? Ors imperiyasının işine yaradı. Sebebi biz şolardan ayrılan vaxtımızda oğu yaşap başladık. Sebebi bu Orset bir ulu devlet. Orset'in Kremlin koyan adamların köşkte otuylar. Sana yaşadar mı sen olur onu? Hı? Sonra şehirde. Hem şimdi yaşadın. Sebebi bizim aydınlar şöyle bir yok ettiler. Halkam arkasında durmadılar. Halk günekarımın esası ile atalanmaz şuna ses çıkarmadıkları için. Sana toprağı paylap verdi. Sığırları, savhodun, sığırlarını, kalhodun, sığırlarını paylap verdiler. Alın dedi. Biz o yaşap başladık ha. 94. yıla çelli. 95. yıl, 96. yıl açlık başladı ondan sonra. Yani için sonra aşık ya. Saparklif'ten alıp barayan yolunu kapattılar. Halkın eline verip durdular. Toprağı elinden aldılar. Bulun ok bir gidişi dedi. Bir gidişte dedi milleti boyuna eğdirebilmez biz dedi. Bunu dedi kadının bedavalı bilmez dedi. Buyruk Kreml'dan geldi şu at. Ya. Böyle ben cemledim. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Şu yerde Parahat mikrofonu açık dur da. Ümit Bey şunu kapatır mısın yoksa söz alacak mı bilmedim. Hem şu yerde bir yankı Oğuzhan kardeşimizin hem beylek kardeşlerimizin belirlep geçişiyali. Şu yerde nem için Türkmen halkı şu mankurtlaştırıldı ya da nem için şu derece gelip yetti ya da nem için gariplik, işsizlik, keselçilik, insanların sağlık yağdaylarının pese düşmegi, şu zatlar näme sebepten ortağa geldi ya da yurt başındaki bir kanun hükümet diyese şolar näme için oğurluk edip oturlar şu zatlara biz näme için sessiz kalmalı diýilen soru var ortada. Şuna da vatandaşlarımızın öz pikirlerini almagy makul bildik vatandaşlar. Her kim bir pikir aýtsa şu hakda köprek şunu paylaşsak hem şu yayınımızı köprek paylaşmaňyzy, like basmaňyzy ýene bir gezek ýatladyňyz vatandaşlar. Men Buyur Parahat. Ajan men hoş bulduk. Salam vatandaşlar meňe. Men bu soruga düşünjüm açar şeýle jogap berin. Garip millet, az millet pikirlenip bilmeýär, düşünüp bilmeýär. Alam bilinmeli iş olmuyor. Sevdiğine ağaç halkları karnı doyurunu biliyordü. Karnı azım. Bir tiri aladı. Çağırlar kayboy. Ne emetsem kemi deyip çoğu yatıp durup durdu. Akıl bilim alım bilen iş olmuyordu. Dine bir tiri kun aladı diye. Karnı doyurunu aladı diye. Karnın doymasa killen sağda çıkıl sen diyenin etmeye kelli. Onun için vitamini zaten iyi içmeli, beslenmeli. Şol anlayasam, şol devletin baylığını uğurlamak için halkı şunu yeterliler Türkmen halkını. Şunu yedini gadını baylığını uğurlamak için bilip emeli ağaçlık getirdiler, emeli ağaçlık. Bana Türkmen halkının öyle kemerskal olup yavr közlenip duran neme der bay bu ağaçlığı edenler yürütü emeli ağaçlık emeli. Hani aydarlar Türkmenler vağızçılar namaz okurlar. Allah tarafını bizim şükür etse bayak eder. Yok. Sen namazın şükürün toğan alatınlar. Sen nevidin garını baylığını almak için imperiya şu derece getirdi. Allah şükür koyuyor. Allah toğamını kabul edin. Yok. Ona da diyor Allah mesela koyuyorlardı. Allah ne için? Şun ağaçlığına şükür etmek için Allah'ın etirerler sana. Allah'da Kur'an'da Kerim'de ona da söz yok.
sizi halk Türkmen halkyny ağaç halky hor halky ağlamamak tat hem ilini bunlar mamak tat hem tat da burdum şuruk görüp sen Allah gidip bolýada. Bir gün karnı doyursan, bu uyudum karnı doyursan, şonu Allah gidip bolýar. Şu derece getirdiler Türkmen halkyny. O zaman Allah'ın orta doktorlardan nima demadı kodan olacakmış, şükür etsen olacakmış, yok. Şükür etsen gata biter ordun. Şükür etsen biter ordun. Mümkün değil. Rahatlar. Boldu mu Parahat? Pikirlerini aytıp boldu mu? Şu yerde Muhammed kardeş el kaldırıptır hem Onu sağ olun kardeşlerim. Tezimi kim yaptı tezimi? sağ ol Parahat, bilmedim, mena yapmadım. Muhammed Böyle sağ olun kardeş buyur. minnettar. Menden umydum elini galdyran ýaly. Näile kawul. Onu özüňiz araňyzda ulalaşyp aýtyňyz. Men şu chatdan mesajdan görüp dur nädir? Ben elimi kaldırdım. Ben 3 gezekten beri elimi kaldırdım. Şu aşağıdan geçen komentaryalara Aycahan abla siz ünüsleri eksir etseniz. Näme köp meselemiz şu esası meseleden uzaklaşıp gidip barýanlyk üçin men şu meselenin gyzygyşynda girmek istedim de berde ulu bir sorak koyduk. Halkımız näme sebepden jahil ve garip koyuldu diýilen sorak. Men bunu öz düşünüşüm boyunca gıyska cevap vermeyi istedim. Näme? Birinciden sömürülmek için garip koyuldu. Eline ucupsuzca zatlara muhut verilip yurdun içinden kazanç edip bilmeyen, yani onun muhut vermese de başka çıkalgasam yoktu. Hazırki Koşadırna içindeki hükümetin bu yeniş bir doğanımızın bir aydan sözü var. Öz bağından almanın koparıp özünün eline beren ýaly bir hereket diýsem bolýa. Bugün gepleşimizde de aýdyp geçtim. Eğer de mesele yurdun vatanın topraklary, çağalary bolunca meni gyzyklandyrýar. 2-3 sanak çapulcu, yani barbar, Tokay'dan kaçan cahil, hazırki cinayetçi hekimiyet, hükümet, bunlar her isleyenini edip bilmezler. Her bir vatandaşın konstitüsyon bir hakkı vardır. Öz toprağını, çağalarını korumak için hem yerastı, yerüstü baylıklarını korumak için hem özünün konstitüsyon hakkı vardır. Inde halkımız näme üçin jahil koyuldu. Men şunu görüp bilýän de jahil ene atadan jahil çağa emele gelýän eken. Onam uje görse bolýar da ine seredip bilmeýärler de, yani o çağanın kariyeri barada düşünme potansiýaly hiç hili ýok eken de bu jahil ene atanın çağası inde bağışlan ötünç sorap bunu dile getirmeye mecbur bolýan näme Türkler aydanda zat piç diýerler, gata ağır bir söz, ýöne gynansak da çağalarımız o derece açelli gelip başladı. Bizim kurtuluşumuz, halas olmamızı özümüzden başka hiç kimdir. Ondan sonra şu bizim edýän işlerimize, yani Milli Halas Ediş Komitetinin edýän işlerine has ünüslüce izarlamaklarını haýyş edem yok, tavsiye edýän, yani meninki öneri bolmasa ölmäne mahkum, meniňe vicdanım sızlamaktan artık götürüp bilmäne yürek kalmadı diýsem bolýar. Her bir çağalarımız üçün 40-45 ýaşda ölüp barýan enelerimiz üçün yüregim awmaktan, acımaktan, yani bir yana geçtim. Öz ene atasına, çağasına nefsi ağramayan adam menin gözüm öňünde, yani hayvança da yok, o adamam diýemok. Sebäbi hayvanlar öz çağasını sipap, söyüp, seredip zat edýär. Ýöne bizim gynansak da bizim halkımız o ukybynam uje elden gidirip barýar.
Bizim yurt ne hili kazanılya, şuna da cevap verip geçen, yurt ne hili kazanılya, dün Aycahan gelince de aydıp geçti yayında, yurt bir milli halas ediş komiteti bolman kazanılmaya kaçan da 2-3 sanak aktivist diyilen adamların izine düşüp ya da şolara özünü güym edersin ya da izine düşüp giden halatında ayaklanan bu devrimci şu aktivistlere inanan devrimci kitlene çıkmaza sokmaklığı mümkün. Yani bunlara teröristler deyip adlandırsa da hazırki cenayetçi hükümet hakkı bolup bilýär konstitusiýa boyunca bizim alıp baryan Milli Halas Ediş Komitetinin alıp baryan işi hemme zat konstitusiýanyň talaplarına laýyk alınıp barylýar. Onun üçün ünüslüce izarlamaňyzy tavsiye edýän haýyş edemok. Yurdam hemmemize gerek, çağlarımızın geleceğim, en atamızın sağlıklı yaşamağım hemmemize gerek. Şular aydan sağ olun. Sağ ol Ümit kardeş. Gol pikirlerin üçün, gol pikirlerini paylaşanın üçün. Ne şu yerde köp kardeşler el kaldırmanı bilen aklar mı dedim. El nahil kaldırmalı deyip yazıptırlar Ümit kardeş. Onu sen yazacak mı ya aytıp geçecek mi? Aşağıda komentarya kısmına el sticker'ı koymanız yeterli. Aycahan gelince sizden şotaydan takip edip söz gezegini geçirip bilersiniz. Sağ olun. Nerede oturuyorum? Muhammed kardeş el kaldırdı baş üstüne. Buyurun Muhammed kardeş. Sağ olun. Näme? Şu yankı näme sebäpden halky jahil goýýarlar, gorkastynda saklaýarlar, bilimsiz goýýarlar, garyp goýýarlar. Şoň nemesi şol aslında. Birinji sebäbi şol ýaňy umydym aýdyp geçdi, bellek geçdi. Sömürmek maksat. Şo taýda başga bir halkyň hemme taraplayın. Diňe bir ýankal bolýar, diňe bir ona kabul ediljek bir ýagdaý däl ýöne häzirne. Bir baýlyklar bardyr. Ýankal tebi baýlyklary şolary ogurlap bilerler ýöne. Şonu ogurlamak üçin ýankal halky bir eden kynçylyklara sebäp edýärler. Halkyň ortaça ömrü, yaşama ömrü beýsalya, ondan soň ýankaly nesil adalya, ene çağa ölümleri häzir, çağa ölüm boýunça Türkmenistan ýanky san tarapyndan alınmaly diýen birinji nemede da, birinji onlukda ýa-da birinji beşlikde de diýipler. Indi şu taýda bir üns bermeler. Ene neme meselesi bar, muň gapdalynda ýanky internet ulanılışı, internet mümkünçilikleri, ondan soň ýankaly halkyň sağlyk meseleleri, halkyň maddi ýagdaýlary imitlenmek meseleleri. Biziň halkymyz häzir yurdumuz ýankaly baýlyklar boýunça, tebi baýlyklar boýunça da birinji onlukda. Ýöne ýanky iň bir halkyň ýagdaýym, iň bir kösençli taraplaryny demezsek, ýanky spisega goýsak, bu tarapda da birinji onlukda durda. Şu bir geň almaly ýagdaý däm şu zat bir herkim üns berse. İnternet meselesi hem şol. Biziň goňşularymyz bar. Özbegistan, hatta Owganistan, Gazakistan, Sanasagyna Azerbaýjan, şonuň haýsy birini alyp göremizde internetiň nemelerin hemmesi açyk sosial mediýanyň, YouTube'un al, WhatsApp'un al, beýleki Telegram'ydyr, ya TikTok'udur. Hani halkyň köpçüliklerini peýdalanýan zady da bu internet bir howa suwýaly bir zat. Ýani şunam görýäňizmi nälik derejede bir kesýärler, öňüne alýarlar. Bu hükmani suratda bir neme dilmeli hatta hasaby sorulmaly. Onam kim sorap bilýär, ýankaly birazjyk bir erkinligiň nemesini
erkinliğin nämesin diýsek bolar. Bir erkinligi dağdan adam sorap bilýär-de. Häzir erkinligi dağdan adamlar kimler? Türkmen halkynyň içinde şu ýurdun daşyna çykan adamlar. Erkinliğin birazcık nemesini, hödüýürini gördüler. Erkinliğin howasyndan dem alyp gördüler-de. Ýani hemme mümkinçilikler eliniň aşagynda sosial media bolsun ýa-da bir adam hukuklar tarapyndan hem görsek, häzir Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan Türkmen halky, Türkmenistanyň içinde ýaşaýan halkdan has erkin. Hemme mümkinçilikleri de iýe. Indi häzir biz izgiderne halk jahil bulary gömmeli, bulardan netije bolmaz diýip gaýtym biz öz-özümizi neme diýäsda, ýere gömýäsda, çüre diýäs öz-özümizi. Gaýtym buňa aletmellerlerini mene halk nasa paraga diýär, külden diýrelmeli halk diýär-de. Yani kül bolan halk şo külüň içinden gaýtadan diýrelmeli bolsan da o taýda halky ýazgaryp ýa-da halky kiçeldip ýa jahiline görgüsiz ýa agzy bir däl diýip ap boljak gala ýok bu taýda. Ýa ýetip boljak bir neme ýok. Maksat ýok. Bu ýerde näme etmeli? Bu sebäplerini gurulmatmaly. Hani halk ýa-da biz hem şol halkyň içinde biz ene şu sebäplerden şuň ýaly ýagdaýda biz. Şu sebäplerden biz öýümüzi taşlap 5 ýyl, 7 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl bir adam öýüni taşlap gidip bilermi? Gidibilmez diýmek ki mesele näme? Mesele o taýda ol adam öýü ýok. Eýeçilik duýgusy eýem ýok. Şo taýyk ölüýünçe barmasa da gynanjak adam däl-de. Bu diýmek näme diýmek? Eýem eýeçilik duýgusy adamlaryň elinden alınıpdyr. Indi şunu gaýtadan dikeltmek üçin biz hiç wagtam halky ýazgary bilmez ýa-da köpçüligi. Ýa bizim köpçülikden biri. Onun üçin men pikirimçe hani şu ýagdaýa bizi kim düşürdi, näme sebäpden düşürdi? Şol adamlaryň üstünde köprak gurrun etmeli, şol adamlaryň üstünde köprak näme diýilýär, o diskussiýa geçirmeli, näme sebäpden halk oýansyn, halk özüne bir oýun edilendi, parhyna barsyn. Häzirne biz parhyna bar ýasa ýuwaşdan, öz aramyzda gurrun edemizden daşdagyragymyz bilenem. Hani bizi aldy ýol bilen ýa-da ýanky her kimiň ýaşan ömrüniň şu günkü gününe çelli ýörüte şu ýagdaýa gelsin diýip ýetişdirilipdir. Şeýle bilim neme bilim däl-de terbiýe berilip, görelde berilipdir, terbiýede däl-de. Şoňal görelde görenmiz üçin biz şu ýagdaýda häzir. Indi biz bir mümkinçilikler boldy, biraz gözümüz açyldy, dilimiz açyldy. Indi muny ähli halka ýetirmeli, halky günäkarlamanyň hiç bir demesi ýok. Bu taýda gazandyrjak zat ýok. Halkyň özüne de, bizlere de. Biz esas sebäplere näçe üns berdikçe şu sebäpleri öň plana çykaryp, şonu ulaltdykça netije almak ýa-da has bir köpçülige öz nemelerimizi, pikir düşüncelerimizi ýetirmek has neme bolarmy kadýanda göwne jaý bolar, şol has gerekli. Yani biz asıl eýesi bolan ýerimizi taşlap gaçykadýan bolsak, biz o taýyň eýesi däl. Demek ki bizde näme gerek? Häzir eýeçilik duýgusy oýanmaly bizde halkda. Şoň üstünde yani halkyň eýeçilik duýgusyny oýarmak üçin hakykatdan hem şo taýdaky elimizden alınan mümkinçilikler bizinki. Şo sebäpden biz diýäse elimizden alınan mümkinçilikler. Yani bizinki öňe biziň elimizden alypdyrlar şonu. Näme etmeli? Biz şo elimizden alınan zatlary ýyna gaýtaryp almaly. Asıl mesele şu. Ben jemledim. Sağ olun. Sağ ol Muhammed kardeş, gatgy pikirleriň üçin, paýlaşanyň üçin. Şu ýerde Bahar hanym elini galdyrdy ýalňyşmasam. Watandaşlar laýyk basyp köprek paýlaşmaňyzy ýene bir gedek ýanýardyz. Salam kardeşler, yurttaşlar. Şu Rusya bizim arkamızda duruyor diýip düşünýändirler, Türkmenistanyň halky.
Yine Özbekistan hem Rusya'da uruşa giden olsa 10 yıldan 7 beriyen oldu. Şeyle karar çıkardı. Kazakistan Rusça geplemeni öz dilimizde geplemeli. Kazak diline değildi. Azerbaycan hemmesi şu Rusya'dan çıkacak olup derdi diyorlar. Şu niyetteler. Türkmenistan'dan hiç ses çıkan nedir? Şoň üçin biz özümüz ses çıkarmaly, özümüz karşı durmaly. Rusya karşı durmaly. Biz Rusya'nın elinin aşağının çıkacak bolmaly. Biz garaşsızlyk diýip özümüzi aldamaly däl. Biz o hakikat garaşsızlyk däl. Kağız yüzünde garaşsızlyk. Ýogsa Rusya'nın elinde başımızdaky Rusya'nın getirip koyan adamy. Niyazov bir çıkışında Rusya bilen Putin bilen arası ters oldu. İstesem cami saldırarım, mescid saldırarım, istesem yol vurdurarım deydi. Men hiç mahazat vermeyen deyip bir demek arası ters oldu. Türkiye yakınlaştı, Rusya'dan uzaklaştı. Şu vaktinde gazı kesti, Rusya gaz vermedi. Rusya'da kışta ne diyen adamlardan öldü. Ukrayna tarafı gazın bergisini vermedi, yerine kurçuklap, vakti geçen bozulan peçine suyucularını verdi, şokolatlarını verdi. Demek biz Rusya'dan ayrı çıksak, Rusya bizim yerimizden çıkan, yerimizden önen baylığı bilen Rusya'dır. Rusya hiç açan bizim arkamızda değil, biz Rusya'nın arkasında dururuz. Biz özümüz başımızdaki yürüyüşü şu Niyazov ters olandan sonra Niyazov'u yürüyüşü öldürttü Putin. Bundan yürüyüşü yetiştirip yerine koydu. Ne için 3 ay prezident ölünden sonra prezidentlik vazifesini yerine getirip geziyor. Yerine bir yeri geliyince. O yerine 3 ayım oldu. Sonra prezident diyeyim özünü seçtirdi. Halkım sen hiç adam bilmediler. Ondan sonra 6 aylık bir halkım, men halkım üçindirin, halkım üçün men ilki aladam halkımdır deydi. 6 ay geçeler velayetlere gidip halka aldandır. Sonra zalimliğine başladı. Yuvasdan kellesini yukarı kaldırıp yürüyeni olsa tutup odan defa uğradandırlar. Mektepte muallimleri kısmana başladı. Onu muallimlerim okuçuları kısıp başladı. Şeydip halkı cahil olan halk hazır hiç zat bilmez oldu. Televizorda hiç zat yok, internet yok. Dine televizor açsalar, haberleri seyretseler, yöne öp durandır Türkmenistan gün-günden ösüp var ya deyip. Yani Afganistan'dan Talibanlar arkayın giyir kaydendir. Vizasam gerek değil, hiç adam gerek değil. Ne tür tamojunda pasport saat görkezendir şolar. Doğru giyir kaydendirler. Yani ne için bizim öz milletimiz Türkmenistan'a arkayın giyirip çıkıp bilenak. Rusya bizim arkamızda duranak da bizim önümüzde kabat bolup dur etcek işimizi, elimizi, kolumuzu bağlap dur. Neyse dinleyiciler hem şunu koyuca dinlesin. Yani Rusya bizi koruyor, Taliban'dan koruyor. Hiç zaten koruyanak başımıza öz getirip koydu, halkın şunu ezdirip otuyor. Bizim bunun aşağına kul olup diyoruz. Dışarı yurda çıkıyoruz, mecbur çıkıyoruz. Dışarı yurtta biz hezleti gezip göremizak, ya gezmeye gelemizak. Bir yerinin özümüzçe yok, bir cahil kirliğinin yanına nem diyece tamam deyip başımıza aşağı gidiyoruz. Bir telefonu eline alsan bu ne edecek yıkılık ediliyor. Bizim nervilerimiz bunlar için bozulup otuyor. Hemmesine de halk günahkar, bizim özümüz günahkar. Ne için başımızda yalan eplep 4. yerde duruyor baylıkta deyip Türkmenistan'da yalandan öven bir mankanın sonundan korku otuyoruz. Biz halk bolup ayağa kalıp Türkmenistan'ı özümüz kazanmalı. Bize hiç kim kazanıp vermiyor. Rusya'nın elinden gelecek hiç adam yok. Rusya bizim için hiç kim. Rusya hiç yer bilen sövüşmeyen oturan vaktinde da Türkmenistan gazını kesen vaktinde olur yere düşüp triyakka oluyor. Hazır ayında uruşup Ukrayna bilen uçtu. Her taraftan kıyınçılık çekip oturuyor.
Häzir hasam yere degdi. Bizem var aran açsak Rusiya hiç kim bolýar. Şoň üçin biz halk bolup özümüz ayağa galyp ýurdumuzy özümüz gazanmaly. Men indi halkyň ýagdaýyny, jahil galanyny, o zatlary aýda oturjak däldi. Ony hemmemiz hem aýda wagt geçdik. Men esas ýerini aýdym. Biz halk bolup ayağa galyp ýurdumuzy özümüz gazanmasak, bize hiç kim hem gazanyp bermeýär. Indi halk şonu goýuja diňlesin. Rusiya bizim arkadağımız däl. Öňümizde etjek işimize böwet bolup duran öňümüzdäki dağ. Türkmenistanda hemme zatdan köpdir türme. Näme üçin çilim çeken türme at, nasatany türme at, ýöni türme atyp durandyr. Bulam halky beter gorka nemetmek üçin nähil diýen gorkyny siňdirmek üçin edýändir. Odan depe birini yakalap bir çivit bilen tutsa da köçede çivit çaktın deyip aksa da näme odan tepede göresin gelýärmi özüň diýendirler. Güýç eline sebä, polisiýa eline, wayanny elinde, wayannyda da näme eskerde de ittisam var, eskerde sanam ýok. Ene komitetler bilen polisiýany ullanýandyr, halkyň üstüne saldyrýandyr. Ene bizim düşmanymız polisiýa mehemelerdir. Olardan halk korkmaly derejeye getirdiler. Ýöne biz korkmaly däl. Watanymyzy hökmän gazanmaly. Men aýal ekenim, men erkek ekenim diýip çekilmeli däl. Ki eline hiç bolmasa daha şart çykmaly, ýöne watanymyzy gazanmaly. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım, gaty pikirleri orta atdyňyna şu ýerde şu guramamyzyň taga guramamyzyň ýörgüte zenanlar guramasdygyny hem ýatdan çykarmaýly. Sebäbi zenanlarymyz gaty köp işleri öz eginleriniň üstüne ýük hökmünde alýar. Sebäbi ýurtdaşyna çalışýan, işleýän türkmen watandaşlarymyzyň %70-i diýsek hem bolar. Şolaryň hem %70-i zenan maşgalalar. Sebäbi zenan maşgalalar bir erkek adamlaryň ýa-da bir maşgalanyň has törüni bezäp oturan bir näzik bir duýguly zenan maşgalamyz bolmaly. Täbi şu näzik duýgulardan has uzakda galdyk biz watandaşlar. Şonu şu ýerden şu zenanlar guramamyz bolan üçin ýatlatyp geçmek isleýän. Bizim bilen köpräk zenanlaryň ara gatnaşykda bolmagyny, zenan maşgala bir gaty duýguçul bolýar da şu köp zatlary zenan maşgala has öňe çykýandyr. Şoň üçin şu ýerden ýatlatyp geçmek isleýän watandaşlar köpräk bizim bilen ara gatnaşykda bolmagyňyzy, zenan maşgalary köpräk şu ýere çagyrýan. Şu ýerde Muhammed kardeş baş üstüne. Hemen gıyıt kaçıp şunu aytacaktım şol yaňa bellek geçtik aýdýan zatlaryňy diýene şu taýdany nemede goşulan ildeşlerimiz var da söz almak isleýänler ýazga ýaýyna goşulsunlar. Bärde gerek bolsa biz ýerleri boşadyp biler. Ýa-ni nemelerimizi, pikirlerimizi, düşüncelerimizi aýdamysoň bärden boşadyp yani gereklilerine goşulyp biler. Nemeler bar bolsa sözüne öz düşüncesini bilen paýlaşmak isleýän ildeşlerimiz bar bolsa şu ýaýyna goşulun gelin sizem dinläliň. Şonu aýtjakdym şu wagtykça. Sağ ol Muhammed. Buyursunlar gelsinler baş üstüne, başymyzyň üstüne neme yeri var watandaşlarymyzyň her bir ýeriniň pikirlerini almak isleýäs biz. Sebäbi näçe pikirler köp bolsa şonça da gowy. Sebäbi öz topragy üçin, watany üçin janyny berjek watandaşlarymyz gerek bize. Has öňe çykjak şolar bize. Şoň üçin baş üstüne haýsy watandaşymyz el galdyran bolsa söz alyp bilerler. Ümit bege saňa görünýän bolsa. Men elimi galdyrdım, men söz alaýyn. Meniň aýtjak zadam näme-de mundan erwet bir gün boluşy mümkin däl. Sebäbi ölüp gidip barýar. Ortaly ýaňam aýtdym. Men bu türkmeniň meýnine siňýän çaýdan men bunu isleseňiz meni gowurun, isleseňiz erwet görüň, hiç umurumda däl türkçe aýdanymyzda. Meniň derdim çağalan geleceği, ýok bolup barýan topragym,
Onun için gatı görseniz hem, erwet görseniz hem men bunu dile getirerin. Bundan gatı erwet bir gün bolup bilmez. Bunun hem tek çıkalgası Milli Halas Ediş Komitetidir. Näme? Şuna maýdaýyn. Menin gerek olsa bir özümem yeterin. Men halkımdan yeke isleyen zadym var. Men arkamda ya da Milli Halas Ediş Komitetinin arkasında durmağı yetiye. Yani aşırı özüne bir korkak olsan, züvettin korkak olsan, hiç olmazsa bir arkada durmanı başar da, arkada dur. Ya sen değil ki şulların aydiyanı doğru deyip bil biraz. Biraz şunu aydıp bil. Biz zaten öňde, yani senin öňünde kalkan olup dururuz da. Yani biz näme? Yani o katılan halatında da bize de ya sana değmeye. Sen arkamızda sebebi. Senden garaşyan zadımızdan bu. İbrahim Milli Halas Ediş Komiteti yanam aydıp geçtim. Konstitüsyon hukukları boyunca hareket et ya. Yani öz kellesine göre hareket eden yok. Eğer biz şu zatlara karşı çıkan olsak demek ki siz konstitüsyonu bozyanız hazırki cenayetçi hükümet. Hiçbir Milli Halas Ediş Komitetinin hiçbirinden korkan değildir. Tek tek gelin. Ya bunyalı bizim her birimizi birbirden böyle urkaç edip avlacak olup zat etmeyin. Öyle heleyalı hareket etmeyin. Karşımıza gelin. Her müngüz bilen tek söyleşmeyene tayin biz. Müngüz bilen. Yani açıktan gel de. O tilkiyalı olma. Triyapka olma. Ben sözümü cemledim. Sağ ol. Sahraul. Şu yerde 360 mehmanımız. Şu davet etipsin Umit Bey, şunu alıptırsın mehmançılığa. Şuna söz vereli elini kaldırıptır baş üstüne. Kardeş. Ha, sağ olun. Sesim geçtiliyem ka? O eştiriye Aziz Bey sen mi ya? Ha, men Aziz, men adımı indiki safara doğrulacak şu an kısta gara demedenim için. Şimdi hemmenize salam. Benim dinle otur yanıdan beri. Benim koşacak fikirlerim var üstüne. Şimdi yanı Sahra gelince aytıp geçti. Adını yanlış aytmadım olsam. Pasport meselesinde can ettim konsula. Bana pasport vermediler deyip. Şimdi adatı bir Türkmenistan'ın vatandaşına, yurttaşına hiç yerde de berip bilen oklar. Sebebi biznese örüptürler. Türkmenistan'ın içine gidip alman gerekli. Yani bir taraftan hem kontrol aslında saklamana çalışıyorlar. Onu edip bilen oklar elbette. Buram Türkmenistan'a gideceksin. Sen böyle kazanan pulunu ne bileyim, yani daşar yurttan alarak kazanıp boleyan olsa, şimdi hemmekim neme dikkat edip temadan biraz çıktım, yani yanka cevap verecek boleyan da 5 manat pul kazanacak deyip kaydıya gelip böyle kazanan pulun son yurda bilet almalı, içerik gitmeli, o tayda ona pul buna pul diyen derken bundan indin de berk başladılar yurdun içinde de baskı olan için, yani halk isleyen için, yani nemeden için, isleği artan için berk başladılar da pasporda. Olmasa bundan pula veriyatlar. Ayçak olayanın yurdun içine gidip almalı pasportu. Ben başka yurttaki vatandaşlardan hem sorak gördüm. Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan vatandaşlarından sorma fırsatım oldu. Şonda gidiyen konsula, başka yurtta olsan konsula varsan pasportun vakti geçen olsa tazelap berýärler diye. Dine bizimkin çalışıp veren oklar näme üçindir onan bilem o. Indi ikinci aytjak zadym bizim birinci bilen, yani halkın düşünmesi gerekli bir zat var. Bizde yurt yok, yurdu tazeden kurmamız gerekli. Bir ovanın içinde de, yani ya da bir kiçicik bir kuramanın içinde de her yerde de düzgün tertip vardır. Ya da tarihten misal alsak bizim ata babalarımız öz baştak özgür kovçumlayın tire olup yaşanan bolsa içinin düzgünü tertibi var. Ya da has yer tarih alsak adam zatın tarihinde bir kabile olup yaşanan vaxtlar hal medeniyet gelmezden
Şonda da düzgün tertip bolupdur da. Yani bu düzgün tertipsiz bolmaya bu iş. O yani bir sen kabilede yaşayan olsan et alsan hem yani avlamaktan et nemeden vaktin eldeden vaktin paylaşmak zorundasın. Olmasa daşlayalar. Yani aytacak bolýanym ilki bilen düzgün tertip yani kanun bul gaty gerekli zat bolmalysy zat doğal bir zat. Bu bolmasa yani häzirki şu wagt Türkmenistanyň jenayetçi topar diýip adlandyrýan toparymyzam gowugyna ýaşanokda. Onlaryň çağalary, onlaryň özleri. Pensiýa çykyp gül oýnap ýaşanok hiç birisi. Gaçalak kovala gidip ýa-da çağalaryny, baýlyklaryny daşaryk çykaryp ýaşamak zorunda. Yani kanun gelse bunlar üçin hem gowy. Öňem aýdyp geçdim şu wagtky gazanýan, ogurlap alýan ýa-da nädip alýanym bolsalar. Şu an gazanýan pulundan esse köp gazanyp bilme mümkinçilikleri boljak. Yani aýtjak bolýanym ilki bilen ýurdumuzy gurmamyz gerekli, düzgün tertibi bolmasy gerekli ýurdum. Yani son düzgün tertip bolanda ilm, bilim ýa-da esasy temel ihtiýaçlaryň diýin. Hasta ösüşe gidýär-de. Ondan soň garnyň doýandan soň eşigiň bitin, el yeterli enjamlaryň bolandan soň pikir edip başlayan adam. Yani aýtjak bolýanym yurt gurulmasy hiç kime gowuluk ýok, hiç bir nemede 5-3 gün gowun geçip biler ýöne. Ondan soň garanti ýok. Yani yurdun bolmasy garantidir. Taşar yurtda işläp ýaşap ýören vatandaşlarymız, halk nemelerimiz bardyr. Onlaram şu wagt dünýäni görseň hiçbir ýurdam artık nemeden ok sene. Ya da ikinci, üçüncü sort adam bolup başka bir yurtda ýaşamak gerek mi diyen soru vardı. Yani bunu ilki bilen başta yani her bir adam pikirlenmesi gerekli de oturup ilki bilen samimi bir şekilde demetmesi gerekli. Özü bilen gurun etmesi gerekli. Doğru mu yanlış mı ya da geçmişine nemetmen gerekli de. Hazırlıkça şunlara aylan sağ olun. Sağ ol Aziz Bey pikirlerin için, o pikirlerin için. Ne şu yerde şu yurdun içinde imit yetmezçiliği var dedik, sağlık ýagdaýy yok, sağlık sisteması çökün. Hemme dat eline gelip duran dedik da, haýsy meseleni alanda da şol aňyrsyndan ýene de müňlerçe problemalar sen öňe dökülüp gelýär. Ýöne şu ýerde belecek zadym bir ýani önüme öndürüp bilmeýän bir topok dedik da, topor dedik yurdun içinde olsun, başka yerde olsun. Sebebi adamın içi aç olana yani Aziz Peygamberler geçti. Ağacın ağını bolmaz diye de ağaç adamın näme bir zada gurup çatyp biler mi ya da bir pikir üretmäne, pikir öndürmäne ya da bir gowy iş etmäne mümkinçiligi bolmaýar da. Sebebi şuň halkymız garny doýurmak üçin diňe şuňky günni alad etip ýaşaýarlar. Munyň hem sebebi aç, iş yok, insanların hemmesi yurttaşına gitmeli, şo yerden bir çörek pul gazanmaly. Aç adamlar. Dün bir vatandaşlaryň biri düňkü çykyşymyzda belläp geçdi, bir çağa ölüpdir. Gaty neme kyn ýagdaýda ölüpdir da, ýöne şo çağany näme sebäpden öldü deriňäp ýa-da doktorlar şoňa analiz goýup, diagnoz goýup ýa-da bir şony bir sebäbi bardyr, näme sebäpden öldü diýlen nemeni bermeýärler da, bir belli etmeýärler şony. Doktorlar sebäbi sağlyk sistemasy ýok Türkmenistanda. Oňa meňdeş o watandaşymyň aýdyşýaly, oňa meňdeş müňlerçe insanlar ölküdip oturýar. Munyň sebäbini gözläýin şol näme üçin ölýärler? Ýaş adamlar ölüp dur şu wagt. O zolam Türkmenistanda adam galmady. Bar bolan ýaş 50 ýaşa çenli ine bir pikir öndürjek ýa-da bir iş öňe alyp gitjek iş bilen meşgul boljak.
Türkmenistany has öňe alyp gitjek ýaşlarymız 50 ýaşa çenli diýildi. Şeýle diýip alsak, şolaryň hemmesi ýurtdaşynda bir çörek puluny kazanmak üçin geçip beren adamlar. Yurdun içinde de ýaşy has ýokarda ýa-da janynyň saglygy has pes derejede ýmit ýetmezçiligi diýdik. Şo zatlar ýaly insanlarymyz ýaşap ýör. Munyň hem sebäbi yurdun içinde köp himiki zavod, fabrikler var da. Mar tarapda, Çärjewde, başga da Türkmenistanyň haýsy künjegini nemesini al, ýaşaýyş zowlaklaryny al, şolaryň içinde halkyň içinde ýaşap oturan ýanky diýişim ýaly ýaşaýyş zowlaklarynyň tam ortasynda, göbeginde ýerleşen şo himiki zavod, fabrikler. Olam insany näme getirýär? Böwrek hastalygyna, bagyr, böwrek başga da bir türlü bir topar ýanky hastalyklary ortağa çykarýar. Vatandaşlarymyz şolardan zäherlenip hastalyk bilen ýaş wagtynda eýam 40-45-50 ýaşlaryna ýetmänkä eýam şo hastalyklary, şo keselleri başyna gelýär. Munun näme üçin izarlap, muny saglyk ministri nerede Türkmenistanda? Näme üçin şu zatlary araşdyryp, bödle edip, näme üçin şoňa pretenziýa bildirmeýär ýa-da şony şikaýat hökmünde bir neme hökmünde ortağa çykaranak. Bu da Türkmenistanda ýanky aýdyşymyz ýaly önüme öndürjek adam ýok. Bir pikir öndürjek ýa-da bir neşe Ukrainler şu wagt özleri dron ýasap otyrda. Dron ýasap özleri şo dron bilen özlerini gorap otyrlar ruslardan. Şo dronlar görnäçe çetany nemeni gorap otyr. Şo ýaly şo drony ýaly ýasap biljek ýaly insanlar ýok. Näme üçin? Saglyk ýagdaýy pes, ýmit ýetmezçiligi asan sogap köp bu işleriň. Vatandaşlar şu ýerde başga da öz pikirlerini goşaklary bar bolsa baş üstüne. Oguzhan, Oguz Türk diýip alypsyňyz ýa Muhammed. Biriniz el galdyrypsyňyz. Baş üstüne buyurun. Vatandaşlar, şu benim ýanky ketelçilik diýdiňiz, ketelçilik barada biraz pikir moşko raýjak boldum. Ýanky ketelçilik barada aýtdyk. Bagyr hastalygy zat diýdiňiz, mar tarap aýtdyňyz, hakykatdan mar tarapda näme gören adamyz da bu gizli adam däl. Ýöne bugüne çäle hiç kimin bir ses çykanok. Kim gördüňine näme şo terros peçene dikilde şuň kono çiş iňsoňuny ağzından, burnundan ağzından gan akıp, su akıp, ölüp gidiyorlar. Diyecek bilen näme şu terör hükümetini ýene Suudetde da birden keteler var ýanky bu bize tadyny arak ýaman känçilenler. Bizim Türkmenlerimiz oglarlarymyz azık şo işsizlikden gysyp başlanan wagtlaryndan näme şu taýdan hemmede içip başlady bol tamajalyň araklara çella ýatap wa edip diyecek bolam şunu ýaly bana ketelçilikden öňe açylýar. Ýanky terros peçin mekan gawatlyk ýani bolmasa keteliň adyny tutsaň tutky görmeli. Reumatizm ýaman köpelli çağlarda. Yani gidip zatlarla bu zatlar men öz oğlum reumatizmden yarana gören şu yıl kışın başında şonu ýanky hastana salykda giresin nemenem şu şäheriň Ablosnoy bolnitsasyna. Ablosnoy bolnitsasyna salyk bolan şu taýda internetde o taýda tam çekenok suya zordan işleýärdi. Soň uýa gelen soň bir ýerde jaňlaşdyk. Onny bolnitsada da şu ýeri ýok diýär çağadan ýaňa her kim bizim yer aljak bolduk diýär bize de ýeri ýok diýip onu gatnamal boldy. Ýogdum çağa reumatizm ýüregi agrury kynçylyk çekýärdi çağalar. Onu diýjek bolam onu da ýaman keselken ýanky zawodlar aýtgaçdyňyz onu Türkmenistan tutuşadyň. Näsana kim zawodda sany belli däl, onu berde ýaşap görsüň ol her kimden soraýan bolan her ýerde him zawodlaryny gurup durlar da. Şu ýanky
ketelin nemesi köp ölmesi. Mar tarapta doğru ayt geçiktin, mar tarapta yaman ketelken. Şu ketelin hemmeden maş otaydı. Tuberkuloz ama bu yankı nemet ama demzo grijat ama odan bu gelin idamızda murab taravet atı. Grudno rak yaman ken gavatel komoda eştilerim. Şona ayt geçse kolumla benim suyuna ketelçilik var. Arada bir göründü atlanma. Sağ olun ben şutaydı boldum. Sağ olun Oğuz kardeş, şu yerde gowy pikirleriniz üçin, gowy pikirlerinizi paylaşanyňyz üçin bizim aramyza gelip köp sağ olun, minnettar size. Sebäbi şol zawod, fabrikler şol ýaşaýyş zowlaklaryna bolmaly zat däl. Diňe o ýerde insanlaryň saglygyna däl, başga da hayvanlaryň hemme zadyňam territoriýaň, ýa-ni prirodaň tebigatyňam hemme neme tarapyna zeherlini saçyp otyrda. O zatlaram nerden gelýär? Şol zawod, fabriklerde öndürilen himiki serişdeleriň hemmesi şu wagt Russiýa akdyryp otyrlar, Russiýa goýberip otyrlar. Munun hiç kim ýurduň içinde ses çykaranak. Näme üçin şu ýerde bir protest edip köçä çykyp ýa-da şu zawod, fabrikleriň döwjekmen bolsam aýnasyny, gapysyny baryp. Näme üçin şonu gurupdurlar? Biz denanlar esasam ejir çeken köp denanlar bagyrdan, öýkenden, böwrekden ýa şu wagtyndan ýan kesel bolar. Onam saglyk ministri bar bolan bolsa, saglyk sistemasy Türkmenistanyna bar bolan bolsa, araşdyryp şu keselleriň öňüni almaga çalışardy. Sebäbi saglykçy bir saglyk sistemasy düpden ýok çöken. Haýsy sistemada eliňe alsaň, şu eliňe gelip dur diýe-de saparagan aýtyş boýunça. Haýsy bir zady agzasaň, hökman şu zadyň problemasy öňe dökülip dur. Bunuňam saglykçy ýok, bizde saglyk sistemasynda işleýän saglykçy doktorlar, professorlar bolsun hiç biri ýok. Hemmesi çärelerde okap bitiren, ine bärde biz görüp otysa 9 ýyl, 12 ýylym gitdi diýe bir uzman doktor bolup, professor bolup çykmasy üçin 12 ýylyny beren. Bizde näme 4 ýyl o nemede çärelerde okany bilen ol doktor däl-de. On hiç zady aňy huşy ýetenek. Akly ýetenek şoň özüň nähil işini dowam etjegini bilen akşolar. Şon medinstitutu törtgesin, ondan aspirantura törtgesin, emma olaryň düşünjesi has pes. Zatlar biz ortağa çıkarmaly vatandaşlar. Köprek bunu halkymyz bilen paylaşmaly, köprek şuňaly bir arada bolup gepleşikler etmeli. Birem şu bizim ine şu gurucu meclisimiz, Milli Halas Etiş Komitetimiz şu halkymyzy şu batgalykdan, şu kıyınçılıktan, şu zulümlardan çıkaracak bir yeketek kurama hükmünde şu gün öňe çykyp dur. Bulam näme? Yer, suwy halka paýlap bermeli. Näme üçin milletiň, halkymyzyň yeri ýok. Diňe bir 12 sotuk yerde öýjagat gurmaly. O da palçykdan urýanlar, köpüsini men gördüm, palçykdan urýarlar. Näme üçin häzirki döwre wap şekilde, näme üçin Ýewropa stilinde gurulanak. Näme üçin howamyz zäherli, duz ýakdurine bizim şu Daşow territoriýasyna, Daşowdyň haýsy ýerine barsaň, bütün Türkmenistanyň topraklaryna seredende şu wagt köp videolara seredende ilk men ýere toprağa seredende. Şu ýeriň ýüzüne un dökülen ýaly. Şoda näme? Şu toprak yer toprak halkynky däl. Eger şonu halka paýlap beren bolsa, şu yerde bir neme bar, zäher emma bolsa, duz däl, zäher bolsun. Ýöne millet şonu bir ekin-eker ýaly derejäge getirip biljek. Dökün bilen, mineral dökün bilen, ýerli dökünler bilen, hayvanlaryň nemesi dökünleri bilen millet şonu bir gowy bir bağa, goý islan o ýerde bağ eksin, goý islan o ýerde villa gursun, villa gurup satsın. Her kimiň öz ýeri bolmaly. Munun biz şu gurucu meclis bolup şunu halka düşündirmeli vatandaşlar. Sebäbi halkyň ýeri bolanda biz ýurtdaşyna çykmagına hiç gerek ýok.
Biz yurttaşından bir 5 manat çörek pulunu gözläp nirelerde gezpiyoruz biz. Nirelerde kimin bir kulu bolup gezpiyoruz. Kulun kulu bolup gezpiyoruz. Eger bize yer suyu şeydi halka paylap beren olsa biz imitten hem kösönmeli değil, iş problemamızam çözülecek. Yine de devlet şoların arkasında duracak. Devlet şolara koltuğu verecek. Ne mi deyip koltuğu verecek? Finans tarafından koltuğu verecek. Finans tarafından yardım edecek şolara. Koy isteyen adam alsın 100 hektar alsın, 50 hektar yer alsın. Şu yerde önümü öndürsün gelecekteki hobisini, gelecekteki bir etsem koysamlarını şu yerin üstüne işlesin. Koy o yerde bir sağlık öğünü kursun. Ne diyen özel hastane diye bularda. Özel koy sus hastaneler kurulsun. Sus öz nemesini hobisini yerine getirsin halkımız. Ne için etip bilecekler? Bize hukukumuz yok, hakkımız yok elimizde. Biz şu hukukumuzu, hakkımızı talep etip bilemizler. Kanun, konstitusiyanı öğrenip bilemizler. Eğer biz kanun, konstitusiyanı dol derecede okap bilen olsak, bu zatlar bize, başımıza bu zatlar gelmeli değil vatandaşlar. Şunun için yeni bir gedek yatladığın şu yerden. Kanuni, hukuki, köprek okap, Google açsan hemme zat öne gelip dur. Ya da olmasa böyle ki yapay zeka dedim näme o zatlaram gelip durna. Bütün dünya özgü otur ama bizim yurdumuzda biz zorluk çekip yaşamalı. Biz kıyınçılık çekip yurttaşına gezmeli, çağalamız yurdun içine köçenmeli. Ya orfların elinde ülkütmeli. Böyle bir zat yok vatandaşlar. Eğer biz öz hakkımızı, hukukumuzu talep etip bilen olsak, durup hakkımızı, hukukumuzu sorap bilen olsak, bu zatlar hiç kimden başına gelmeliler. Hiçbir vatandaşın başına gelmeliler. Muhammed kardeş elini aldırdın baş üstüne. Hem zat özüm düşündürecek olup oturum benim. Sağ olun. Başkadan bar ildaşlarımız elini kaldırıp duran şu mesajlar bölümüne nemetsek, ünsversek arasında. Kıyıskacı gaydık geçeyin şoluna yadır ki halkın nemesi nemesi diye aysak kolya göz kıyını yağdayının sebebi şol yine de aylanıp gelya sonra şu bir devlet özünün araçakları var, öz başının baydağı var, hemmedan ayrı tin görünýän bir devlet häzir bir kiçirek bir topar oğurlaryň bähwidini işläp dur. Onum nähile diýerler, ýene de şu halka değişli bolan bir baýlyklary ulanyp edýärler şu zatlary. Ene şol ýurdun içindedir. Ýankäl bolar bolsa halka hiç bir bähwidi ýok, guruluşyklar alaly. Ondan soň ýankäli adam sany boýunça hatda kän sany eýe bolan polisiýasyny alaly, mehkemesini alaly, ene şolary tölenip oturulan ummasy nemeler bar da, pullar. Aýlyk hökmünde ýa bir gural hökmünde. Şolaryň hemmesi ýene halkdan alınıp, ýene halkyň özüne garşy ulanyp durda. Eň bir neme ýeri abidni diýär nemeler, orslar abidni ýeri. Şonu ýene de şonu özüne ulanýarlar da halkyň. Özüne değişli emläge alyp, özüne garşy ulanýarlar. Ene eň bir neme. Ondan o taýda häzir diňe bir kiçirek ulagurlar diýilýär da, ulagurlaryň bähwidi üçin işläp duran ýurtda ýankäl alym bilimden hem söz edilmez. Ya sağlık nemesinde de bir sağlığını alaly, ekologiýasyny alaly, tebigatyny alaly. Yani ogurlaryň ogur diýmek de, ogur diýmek näme diýmek? Ogurlarna ogurluya ýerinde de giden bir ziyan galdyryp gidýär. Ol diňe bir neme tarapdanam däl. Yani guradyp gidýärler da şu derece bir ansapsızlyk, gaty uly bir ansapsızlyk. Ogurlamasyna ogurlaýarlar, ýerinem zaýlap adam ýaşamady ýaly gidýärler.
Bu taýda näme bolýan soň adamlar kaçmak bilen bolýar da. Onu şu taýlary gün sürmeli esasy şuňa düşmegiň asyl sebäbi näme? Ýankyl ulaglaryň behwidi. Şu sebäpden adamlar agar özlerine bir baýlyk edinmek üçin ýa-da şol ýaşan ömürlerini, ýaşanjy ömürlerini bir näme diýilýär, türkmençeden tapamakda bir neçe tojny diýilýär da. Bir derek ömrü var bir adamyň, ogryň gurrun edýän, bir tan ogry, bir derek ömrü var adama ziýan ýetirmekden başga hiç ýyl bir nemesi ýok, insanlyga bir goşandy ýok. Ýa-da da şey giden daýaçylyk gitki taşlap gidýär da. Ekologiýaň daýalanmasy, ondan soň ýankyl halkyň çüredilmesi, bir neslin ýok edilmesi, heme bir giden bir ummasyz bir baýlygyň eýesi, ýöne şo wagtyň özünde de gedaý, jahil, gul. Ana. Ýagdaý şol. Men aýtjagym şu jemledim. Sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Yörde yine bir vatandaş el kaldırıptır. Yöne men adını bilema. Başüstüne buyurun. Ben el kaldırdım. Ha, Meleka Moğluyum. Adım Ava, şu adımı ütkötmesem bolmaýar berdäki adymy neme? Şu saglyk barada gürrüň etdi-de. Şu 2'den biri hasta şu Türkmenistanyň içinde. Köplönce böwrek yetmezçiligi, bagyr siroz peçin, ýürek, ýa-ni 50 ýaş, 60 ýaş diýdiňizde, 50-60 ýaşa ýeten oklar, 24, 29, 28, 30, 35 şo ýaş aralykda köplönce kilen ýaşlanmaz. Biz kim üçin diýär şu ýurt biziň inne bizden geçdi dögür. Bizim yaş nesil üçin uğraşıp ýörse şulatlar. Yaş nesil ölüp gidip barýan. Genosit şu yaş nesliniň üstünde ulanylýar, geçirilýär. Ekologiýamyzy bozup götüne urdular, affedersiniz. Zavod fabriklary ilat ýaşaýyş ýerinden uzakda gurulmaly, ýok edil ilatyň ýaşaýan ýerine gurulýar. O taýdan çykýan zäherli howa tebigatymyzy bozdular, zaýaladylar. Arap gelip direse guşlanmada awlak gittiler. O çölüň içini garawym çölüň içini görer ýal etmediler, berbatlap, zaýalap, hapa musuruna çelini oklak gidip o ojar ýylgynlary goparyp biziň ähli kim islese orus geçsin, Hytaý geçsin, zaýalap, bildigiçe zaýaladylar. Ekologiýany, tebigatymyzy bir zapavetnik dip biladymyz bardy, haýwanlar, janlary goramak. Häzir o zatlaram goralanok. Ene men şuň bir video çekipdirler. Ýolbars zäli näme şu ala nemedi men paýlaşdym şuň çaýhanada. Gaplany öldürüp oň üstüne izat edip oturlar. Pat edip omurýar. Biziň türkmenine de biziň halkymyzda bir jana bolan söýgü diýen adama galmandyr. O tüş ölüpdirler. Bu haýwan amoniýat edip davranmaýar. Suwumyz diýsen ýene bulançok ile berde içi agyz suw aýratyn alynýanlar. Pul berip alynýar, ýöne arasa suw alýar. Bizde şo çeşmeden, krantdan alıp içilýär. Bulançok, duzly, kim bilýär nämeler bar içinde. Halk iýýänem zeher, içine ýutýanam zeher. Ondan halk hasta bolman näçin oň üstüne de bir vitaminli, yokumly beslenmek diýen zat ýok. Ile berde kahvaltyda bir iýýän zatlary bardyr, öýlenlik iýýän bir zat bardyr. Çaýa batyryp ýerler. Bir wagtlar gowurdok ýerdiler, häzir gowurdok neme halk üçin neme defitsitlat. Türkmeniň aslynda iň gowy nahardyr şo gowurdogam. Güýç berýär, kuwat berýär, bir ýagly etden gowurlayan zat. Uzak wagtlaýynam durýar şol bozulman ýöne
Çolam el yeterli değil halk üçün. Guru çöreği çaya batırıp ılgap okuna gittiye çağırır. Çağırdıktan şu guru çörek bilen beslenmek golyami. Ya yetişenler doğru yetişmeyen değildir. Türkmenistan'ın içinde de almadır, üzümdür. Her kimin bağı, bahçesi, bağı olsa su yetir, suğlap bilen olsalar bağdır. Hadır su yetmezçiliğimizden yüze çıkıp başladı bir küçülün yıldan beri bilensiniz. Şonu bağdardan çıkıp almana hak nemen halkın gücü yetiyemi yok. Yurt dışında işleyenler bağ olsa şolara gelyenler bir 50-60 dolar sondan bir dat alıbilse alyanlar bolmasa da senden pul geliyençe olur bir topar berge girerler. Ondan senden pul geliyerim ol bergesini kapatyalar yine az otururlar. Bu halk kesel olmasın da kim kesel olsun? Bu halk ölmesin de kim ölsün? Ondan dur ya da Türkmen samsıklara bar Palestina için ağlayalar. Ya bir kirli Arap öldü diye ağlayan. Sizin öz Türkmeniniz gidip var ya gözünüzün önünde. Yok man uruş olmağı gerek mi halkın ölümünü görmek için? Asuda asmanınızdan parahat yurdunuzun içinde nemeler bolup birini adacık görecek bolun. Ondan bizim yurdumuz parahat. Parahat yurtta gulluğa giden eskerlemez maayet mücrük bolup geliyor. İnvalid hiçbir işe yaramayan invalid. Tevirlerin kellesi işlemen. Adını, familyasını bilmeyen, öyünün adresini bilmeyen şu derecede oğlanlar bayını yurdun içinde ben atlandırayıp oturmayın. Ya da öldürüp getiriyorlar. Hani parahat yurtta uruş yok, savaş yok. Ne için bizim eskerlerimiz ölüp geliyor? Hiçbir zadımız yok. Nereden tutsan hakiki eline kopup gelip dur. Ondan bu yurdu düzeltmeli ne medeli? Bu yurt hükman düzeltilmeli. Yıkıp tezeden salmalı. Bir öy işe yaramayan olsa arangdaran olup duran olsa iç hapa hupadan, musurdan, yılançıyandan dolup duran olsa şöyle yıkıp otlap son düzeltip tezesini salarsına. Bizim yurt sona yetti. Palestin için ağlamalı, Türkmen şu an öz akvarı için, öz çağların geleceği için ağlamalı yerimiz. Ve şunun hükmaniyet, bizim için etmeyesini, çağlamaz için gelecek. Her kimin çağı çuvası vardır, bolmasa arzu niyeti vardır, oğlum gıydım olur, öğlenler durmuşa çıkar. Benim çağı çuval olur diyen arzu et bir önünüz vardır. Ya da izimizdeki çağcıklanmaz, altıklanmaz vardır. Şolar için ne mi etmeliyim olsa etmeli. Şimdi o gözümüzün yaşını silip oturmaya nememiz yok. Ya da şu tayda 500 dolar kazandık 400 dolar cüvimize düştü diye oturmalı değil. Biz ne için bağ yurt olsak gelip birinin önüne hizmetçilik edeceğiz. Biz şu gulçuluktan çıkmayı başarmalı. Özümüz için, ne çağlarımız için. Gelecekte bizim çağlarımızda bize tapırıptır yine Rusya, Ukrayna, Rusya, Kitay diyet, Türk diyet geliyet. Gelecekte onlara kulçuluk etmene de yer kalmıyor. Ne için sonra biz bay toprağımız var, yurdumuz var bizim ata baba geliyor çotayda. Yurdumuz baka biz başka bir yerlere sığınmalı. Ne için ganglayıp almayat olsun elinden yurdumuzu. Şu derecede ölen derlerse ayal erkek demez hem Mehmet şu ne için savaşmalı, elimizde varını etmeli, çağrılarımızın geleceği yok yoksa. Bizim çağrılarımızda şeydi, yurtta pasportumun sırağı bitti, kaçak kaldım deyip kanalizasyonlara girip yatmalım ya 5. taştan özümüz oklasın mı çağrılarımızdan gelip. Yurdun içinde porno genosit gidip dur şu an. Yurdun içine taşına çıkanlara da azatlık yok. Yurdun taşında da yine gülala güllük bort yaşap veriyorduk. Yurdun taşında aklara mine dinle oturanlar biliyorsunuz yağdayınız. Hayır kaçana şimdi kaçana koval edip veremeli. Yeter artık özümüzün gülali yurdumuz vaka. Sıyırıp süpürüp ayırmalı o mörmöceklerden. Orta hizmet edip verenlerden nenim. Adam yerli yaşamalı.
ölmedi ödülü için ne yaşamak için görüşmedi. İnsan yani yaşamak için. Türkmenim dünya iki yedek gelen o, bir yedek geliyata. O dünyada bize cenneti vaat etmesinler, cenneti gerek gel. Bizim cennet yani yurdumuzu cehenneme çevirdiler. Bize yurdumuzu versinler, bizi yurdumuzu kazanmalı, almalı, başka hiç gibi gurrun yok. Ne meseleler sağına yatıyam, soluna yatıyarlar mı? Kurucu meclise yurdu tavşırsınlar. Hani orsun hizmetini edip gören gullar, korkaklar, bir gayratlar. Bizim geleceğimiz bolmayan yaş nesil için, gelecek nesil için edip görse şulatları, şu maksatnamaları kurup ne şeyle olmalı deyip arzu hayalleri edip gör. Bizim yaş neslimiz nerede, bizim yaş nesillerimizi nesil öndürüp bilecek yaşlamadı. Ukrayna'nın urşununa, Türkiye'de Arak bilen yürüyte deherlenirip öldürüp kulluğa gidenlerimize maip mücrüv edip kelletine depip kelleti sansar olup gelyeler derde yaramaz. Yürüyte etkiyeler ödem yaşların üstünde köprek atbaryalar genetsizdi. Şuloray dayınıydım şu atlıkça. Sağ ol Melikem oğlum, köp kol pikirlerin için. Ne şu yerde biz gepleşigimizin ha soňuna geliverdik, şu yerde başga el galdyrana göremek. Eger görýän bolsaň ümit be aýdarsyň. Bahar ýyly. Bahar Hanım'a söz verim. Başdyna Bahar Hanım. Biz Türkmenistany kazanmak hökmäni mecburi. Sebäbi näme üçin diýsen, ene haramly aýajagyna akça spor ayakkabını giyyendir, spor yapyandır, özünü gücenlep, neme YouTube'da vardır, TikTok'da vardır, özünü gücenlep yörendir, televizorda şey diye, halk aç. Biz yine Türkiye'de işleyiz, men öye pul koyuveriyen. Bir gezek Meksika alıp ilk gören akçağalarım. Ben aytdım margarin iyimen, sabah yağ deyip bir margarin yağı var ha, ene ul baylığı şol. Türkmenistan'ın halkının bizim daha şu tarafına ulu baylığı şol. Şonu iyimen diýse ece sen göýberen pulunu olaydan olaya yetirmäne çalşýan men diye zor yetirýän bir şey diýe de. Bizim çağıçyklarymız kesel, daha şu tarafın göz çağılarının zireniyesi gün-günden peseliýe, duz hova. Şu yüzüňi şeýle sirýän ıssyda bazara bir gidip gel, yüzüňi şeýle gıcır duz gelýär eliňe. Bizim başymyzdaky näme diýe? Prezident diýip özünde, ýöne islenmedik prezidentim aýagyna akça spor ayakkabını giýýär, spor ýapýar, velosiped sürdi, maşin sürdi, tüpen avtomat atdy, samolyot sürdi. Innem halkyň bu çojağa gazanýan 5 manatyndan elinden süpürýip alar, soňra mende uzaýa da bir uçak men diýer. Bu adamda hiç utanç haya diýen zat ýok. Sen köçelerin akıp ýatyr. Türkmenistanyň içinde bir fabrik barmy? Diňe guruluşyk, inşaat şoňa gidip işleýär. Bizim aýal gyzlarymyz inşaatda işläp ýörler, usta bolup ýörler, kömekçi bolup ýörler. Erkekler hem şeýle institutda, uniwersitede gutaran oglanlar inşaatda işläp ýörler. Näme üçin bunu gözü görmeýär, näme üçin her welaýetde, her şäherde, her ilçede fabrik zat ýok. Yeri halkyň özüne näme üçin näçe hektar gerek diýse al eksen, istesen hoz ek, istesen fındık ek diýip Türkiýe näçe gezek gelip gidiyor triyapka. Näme üçin şu zatlardan öwrenmeýär, görelde almaýar, menim halkymy şeýdeýin diýene. Indi galynca pulunam elinden alar, halkyň aç koyar, halkym şu geplemezlige öwrendi, gorka öwrendi. Indi men kosmosa aýy uşak diýer, onu da halk neme çıkarmaz, ses çıkarmazlar. Bir şoňa da bir uçuk göreýin. Bidiňe özüni düşünýär. Neme gereýinden doýan narkomaniýa alyp bolup berşi. Narkomanam da indi şoň üçin bizim halkymyzyň özümüz biz bize yeter diýer Türkler. Şonu ýaly biz özümüzi goldamaly, birikmeli.
agzybirlik bilen vatanymyzy almaly. Ýurdumyza iýet çykmazak biziň çoňumuz ýok. Indi bize 60 ýaşyma ýakynladım ben. Ýöne mundan soň biziň çağalarymyzyň hem wagty geçdi. Altyklarymız kör bolýar. Altyklarymız biz çağalarymyzyň altygymyzyň gelejegini aýak astyna alyp otyrys. Şoň üçin biz baş galdyrmalys, wagt geldi. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. O pikirlerinizi paylaşanız için. Vatandaşlar şu yerden Men bir şeberlet aýdyp geçäýin. buyur Sahra. İnsan bir gezek. Neme ajahan gelece bir zat var men vara 17 ýaşymdadım. Şwetsiýa gelemde. Birleşen Milletler Guramasyna goşulşamda soňra mara çykyşam etdim. Aýtdym, Türkmenistanyň meselesini biz çıkardık. Onun maňa da neme jogabam berdiler, ýazdylar. Maňa bir zat aýtdylar. Halkyň öz nägiligini bildirmese, aýtmasa, hiç gaçan hiç zat ütgemeýär dediler maňa. Men ýüzüme aýtdylar. Bu 30 ýyl bolan zat. Men ýam 47 ýaşadym. Siz pikir edip görüň. Men 17 ýaşymda Birleşen Milletler Guramasynyň 17 ýaşlyk gyýjaga dop öňde durdum, Stokholmda çykyş etdim Türkmenistan üçin. Ağladım, biziň watanymyzy nemedin halas edin dip men watana gaýdasym gele, men Şwetsiýada hiç ýaşasam gele nok diýdim. Şonu da maňa aýtdylar, sen halkyň aýaga alkmaly. 30 ýyl geçdi. Aýaga alkdylarmy? Ýok. Demek ul bolmaga razy bolan halk. Hiç olar aýaga kalkmaýarlar. Sen pikir edip gör, mysal üçin men ýene bir gezek mysal getiren adam çağasyz, söýgülisiz, bilemok şeýdip ýaşap ýörler aýry. Men ýene bir gezek gaýtalýan. Men bilemok, men özümi mysal getirýän. Men mysal üçin Türkmenistana galanmasam, dädem bolmadyk bolsa, men hiç gaçan çağamsyz hiç ýere gitmezdim. Ölerdim, şolar bilen bilelikde ýöne hiç ýere gitmezdim. Ýöne men şeýle bir adam. Men başgaça, men hiç gaçan çağamsyz hiç ýere gitmezdim. Bilelikde ölerdik. Men şoň ýaly. Ýöne men hiç hazır özüm bilen deň derece neme hiç birini neme saklasam gelenok. Ýöne men şoň ýaly bir adam. Men bilemok näme üçin biziň türkmençiligimizde watan söýgüsi, ene ata bu türkmençiligi, insançylyk hiç gaçan öwretmändirler bizde. Siz diýäňizde o bir orslar neme günäkär ýok, orslar däl. Biziň ene atalarymyz bize şoňa zatlar öwretmeli. Näme üçin öwretmändirler? Ýok şol zatlar. Galmandyr. Şo zatlar bolmaly. Öwretmelidik biziň çağalarymyza, akdyklarymyza, çoğuluklarymyza şo zatlar galar ýaly. Näme üçin men hemişe men o iki ogluma, gyzma öwredýän. Siziň watanyňyz Türkmenistan. Olara adlaryndan berdim. Musulman atlardan berdim. Dädem olara neme sünneden metde. Näme üçin şu zatlar biz öwredýär? Näme üçin biziň türkmenler şu zatlar öwreden noklar, düşündiren noklar? Men şoňa düşünüp bilemok. Näme üçin men 32 ýyl bary neme Türkmenistanda ýaşamak ýöne öz ene dilimi ýatdan çykaramak. Men düşünüp bilemok. Hiç aklyma gelenok näme üçin? Beýle de bir neme bagşlarsyň orslar beýle de bir täsir edip menem şu orslaryň arasynda ýaşan çağa ýoksam SSR'de ýaşan adam men şoňa düşünüp bilemem bagşlarsyňyz men duýguly aýtdym kyn görmäň menden. Näme üçin men aýdyp geçsem bolarmy? Sağ ol Sahra. El galdyran ýok bolsa. Buyur Aziz bey. Buyurun. Sahra hanym, näme üçin diýseňiz, näme ýok, talap ýok. Nämede? Talap bolmaly bir zada näme bolmasy üçin. Buldun mu Aziz bey? Alo. O sesin gelmedi. Aziz. İnternetin gitti galiba yanıma.
Vatandaşlar şu yerde gepleşigimizin has canlı yayınımızın ham soňuna geliyor. Sese näme boldy? Ha, sesin gitti. Ha. Şu at gelýär sesin. Indi näme diýjekdim? Näme üçin diýip soradyňyz ha Sähraýul hanım. Talap ýok, talap. Bir zada talap bolmasa bolmaz, ýani halkyň talap etmesi gerekli. Umuman kıskaca şunu aýdaýyn. Yani halk korktukça üstümüze gelirler. Yani halk korktukça üstüne gelirler. Korkmasaňam üstüne gelip bilmeýärler. Ya bu ýöneke bir näme. Yani halkyň indi näme etmesi gerekli. Hakykatdanam karar vermesi gerekli. Şu yurt bize gerek mi diýen bir näme. Sebäbi ta şonsuzam gowurgun ýaşap duramyz. Birinciden, ikinciden hem indi dünyanın gidişine de biraz syn versek. Tabii bir näme boljagy belli däldi. Nükleer uruşlar bolup biler. Kıskaca şoňalak, onda jemlesegem bolýa. Sağ olun. Sağ ol Edip Bey. Fikirlerinizi aýdaňyz üçin. Doğrudan amna şu her kimde şu Sähranyň näme watana bolan töýgüsi ýaly, töýgü bolanna bütün onu Türkmenistan bir günüň içinde düzeljek. Hatta bir iki günüň içinde düzeljek Türkmenistan. Bu şu çüýrük rejim ortadan özi ýok bolup gitjek. Sebäbi köp watandaşlarymyz şu topragynyň öz ýurdunyň, ýeriniň, topragynyň nemesini kan talap etip bilenakda, öz hak hukugyny talap etip bilenak. Şondan watandaşlar neme bolupdyr, şu vitaminli önümler iýlenak diýse biz o vitaminli önümler bir kenarda, bir gapdalda dursun ýönü Türkmenistanda ana şu Oğuzhan kardeşimiz düýnem bellep geçdi. Şu bir ýakynlary, tanışlary haladilnigini açanda içi bomboş diýe görkezipdir. Şu görüntüli açamda diýdi, şeýle bolup göründü diýdi. Gaty ýüregim ağardy diýdi. Ana şol vitaminli önümler hatta beýle de dursun. Seçip saýlap iýip biljek önümleri hiç ýok Türkmenistanda. Normal şekilde bir haladilnigini doldurup oturan maşgala az diýsek biz ýalňyşmasak gerek şu ýerde. Şoň üçin vitaminli önümler iýen adam bize sapara bundan 2 ýyl öň bir zat görünmeripdi da şu çağa yaş wagtynda 1-2 ýaşynda özüniň almaly nemes terbiýesi bar diýede. 1 ýaşynda näme terbiýe almaly, 2 ýaşynda, 3 ýaşynda nähili oýunlar oýnamaly, nähili nemeler terbiýelemeli diýip şonu bellep geçdi da eger şeýdip önüp ösen çağa ertir ulolanna hökmani suratda bir neme boljak. Ullakan adam boljak, bir önüm öndürüp bilen ýa-da gowy pikir etip bilen adam bolup ýetişjek diýede. Şo saparaň aýdany hiç kim şonu undan şonu çaýhanada aýdypdy. Gowy pikir şo. Sebäbi bir akylly, hoşly adam bolup ýetişjek. Ertir ulolanna da watana, topragyna, ýurduny bir peýda getirecek adam bolup ýetişjek da. Şuň köňüne bizim ýurdumyzda vitaminli önüm beýle de dursun ýöne normal şekilde iýmit ýok. Normal şekilde satyn alyp biljek iýmiti ýok. Satyn almaga da pul ýok. Banklar bomboş. Munun biz dile getirmesek kim getirecek watandaşlar? Şu ýerde hökman biz bir arada bolup hökman şu zatlaryň çözümini aktarmaly. Şu zatlar nähili edemizde biz çözüp biljek. Nähili edemizde şuňky diktator rejimini ortadan aýryp biljek. Şu diktator rejimini aýyrmasak, Suriýada Asad rejimi ýykylşy ýaly biz şu rejimi ýykmasak, biziň ýurtdaşlarymyzyň hiç birine gowgun ýok. Hiç kim gowgun ýaşap bilmez. Biz bärde bir 5 manat çörek pulymyzy gazananmyz bilen ol bize çykalga däl. Ýurtdaşyna işlemek diýmek näme diýmek? Dünýäde 4-nji ýerde baýlyklar boýunça durýan Türkmenistanyň ýurtdaşlary, watandaşlary ýurtdaşyna gul bolup ýaşap diýmek näme diýmek? Bu gaty utanç berji zat. Bir neme bolsaň, insan bolsaň, hökman topragyň üçin, ýurduň üçin göreşmelidir watandaşlar.
İnsan şonno insandır. Yoksa o günlük karnın doyunu bilen sen karnım doysa kurbanlık ya da ol eşekte yüküm yok, yıkılsa havarım yok deyip yaşamak ol insanlık değil. Vatandaşlar. Hükmani suratda biz yurdu şu çürük rejimden halas etmeli. Gelecekki nesillerimiz yok ol kitip barya. Nesil yok bizde. Ertir şu ilerik alıp gidecek. Has ileri alıp gidecek bize nesil yok, yaş nesil yok. Bizim yurdumuz ne için dünyada 4. yerde duruyor olsa ne için biz kul olmalı? Biz şu Arabistan yalı biz 40 yıl işlemeyen oturumuzda da şu yerin astından üstünden çıkan baylıklarımız bizi eklemeli. Vatandaşlar hazinamız dolu olmalı. Hazine bomboş, banklar bomboş. Büdjetten aylık arayan muallimler, doktorlar aylık haklarını alıp bilmeyen kösönüp görürler. Bankomatlar yok, internet yok, sistema yok. Yok da yok yönü. Aytsan ayda oturmalı vatandaşlar. Şoň üçin şu bizim milli halas etiş kurumamız var. Milli halas etiş komitetimiz, halkın sesi. Şoň ýaly şu kurumalarymyza agza bolmaňyzy, köprek bizim bilen bir arada bolup şu pikirleriňizi aýtmaňyzy, yani Umit Bey kardeşimiz aytıp geçti. Şu bize kömek etmedi diýöne arkamızda durjak boldy diýdi. Gaty dogry aýtdy şonu. Bize gelin, koşulun. Şu yankı aytışım ýaly ol eşekde havarym ýok, yıkılsa havarym ýok diýdim. Näme şeýle bir neme wada? Ol eşekde yüküm ýok, yıkılsa havarym ýok. Diýmek bu ol boş bir zat. Bugün bizim karnımız doyunu bilen ertir çağlamız nähili gün görjek. Ertir bizim geleceğimiz nähili boljak. Şu zatlar pikir etmeli, analiz etmeli vatandaşlar hökman. Bizim şu yayınlarımızı, şu YouTube kanaldaki Halkın Sesi kanalımız var medya. Onu da girip öz yorumlarda pikirlerinizi yazmalı. Yanına bir şun ýaly özüň pikirin, gowy pikirlerin ýaly pikirli adamları çekecek bolmaly. Kömek etmeli vatandaşlar. Beýdip biz yurdu kazanmasak biz gaty kyn. Bizden başka kurumu yok şun ýaly. Bunu biz akşamki canlı yayınımızda da belläp geçtik vatandaşlar. Goşça gaýrjaňyz ýok bolsa şu ýerden jemlesek diýip pikir etdik. Vatandaşlar teklipleriniz var mı başka? Aýjahan abla. Men de var. İnsan. Buyurun Aziz. Kıskaça aytıp sana söz verecek. Bizim like basın havar kanalımıza dediniz de men başkarak edip aýdyn. İlki girip dinläp görüň näme diýäs, näme goýýas. Doğru belli geçtin. Şu yanlışan yerimizi düzeltdöňüň üçin hem köp sağ ol Aziz Bey. Buyur Ümit Bey senem. Goşaklarım olsa. Haksızlık olmasın şu taýda Awganistanly bir Hacı Fayzullah diýen bir doganymız gelipdir. Mümkin bolsa olan bir söz almak islese sebäbi özü goşulmak üçin isleg uğratdy. Munuň hem sözüni dinläle. Hacı Fayzullah buyurun. Siz hem söz almak isteseniz sizin hem hakkınız yiyilmesin. Teşekkür, sağ olun. Yaşuluyum. Esselamu aleyküm. Elki bilen hemeleňize salamlarımı takdim etýän. Gizjileňiz hayırlı bolsun. Bahar gelneýjimiz bar eken, live ekeni. Menen bir salam beren diýdim bana. Sizler hemeňiz şu Türkmenistan Mewlütde gepleşýär ekeniňiz, öz dostlarymyz ekeniňiz. Sapara Merdanyň dostlary ekeniňiz. Men hem şoň dostlarynyň bolýan. Men tanıyan bolsaňyz şaýat. Hoş geldiňiz. Gowy boldy. Hoş bulduk. Men TikTok'ta gepleşip oturýan bu salam bergeçeýin diýdim. Gaty gowy etipsiňiz. Hoş geldiniz. Abdurrahman ağa, tesini eşitdim, men etdim Abdurrahman ağa da barmy? Olam geldi, ýene çykyp durýan şu ýerden. Ümit görmeden men görüp bilemem. Gaty gowy etipsiňiz. Salamu aleyküm. Wa aleyküm assalam. Halmurad ağaň gyzy bu. Sahraul. Halmurad ağa ýaşulymyzyň gyzy diň. Elbette men şoň gyzy. Maşallah ýaşy geplerdiňiz. Men çağalarma musulmanat goýdum, türkmençilik öğretýän diýip ýaşy gowy görüň inşallah bilen gepleşiklerimiz bar perde arkasyndan sizler bilen köp hoş bolýana. Halmurad ağa da köp etram etýän ýaşulym bolýar.
Dädem men bilen jaňlaşanda maňa näme şey diýär. Agyz diýär, men bilen näme diýär. Rusça gülleşme diýär. Sen rus däle diýär, sen türkmen diýär. Men asl türkmençe gülleşmän maňa näme diýär. Men hiç haçan rusça gülleşmeli däl dädem bilen. Yo Rusça dilingizde dilimiz Türkmen, Kızıl Türkmen, bizlerim Afganistan Türkmenlerinden inşallah näme hyzmat bolsa bizler hyzmatda bizler ýetirmez ýok dilimizde. Yo bilýän düşündim bolan ýöne dädem hemişe maňa şey diýär, sen de türkmençe gülleşmeli men bilen, rusça gülleşme men bilen diýär. Ýöne ören minnetdar bilen tanış bolanyň üçin, sag bolun bärik geleniň üçin. Teşekkür inşallah. Bu diktatör rejimine gidenden soň inşallah o gatnaşyk edersizler inşallah. Nesip bolsa inşallah. Bor janyňa sag bolsun. Hawa. Ama inşallah biz sağ olun onda bir salam geçen idim. Nemeňiz bozmaýyn. Sağ olun salam edim. Gelip durun aytan bu pikirleriňizi aýdyň neme kardeşim hukman gelin. Biz her zaman sizi bekleriz. Sebäbi biz hemmämizden bir türkmen. Vatandaşlar şu ýerde gepleşigimiz jemläýin. Sebäbi biz şuň gününe janly ýaýyn edip şu köp vatandaşlarymız geldi-de her kim öz pikirini ortaatdy, pikirini beýleki vatandaşlar gelip bilmedik vatandaşlarymız bilen paýlaşdy. Biz şoňa gaty minnetdar. Şu ýerde biz ýene de birgedek neme belläp geçmek isleýänler her bir dinleýijiniň, her bir görjiniň şu janly ýaýnymyzy dinleýijilerimiziň ýüreginde bir azajygam bolsa şu dyrnak ýalyk yer alan bolsak, ýüregine gowy bir neme oturan bolsa biz has minnetdar şu ýerden. Biziň etmeli işimizi ulokan bir iş eden ýaly diýip özümize şeýle kabul etjek-de. Ýene de geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sag bolun. Biz şu ýerde janly ýaýnymyzy hepde 4 gün diýip belledik muny. Şoňa her zaman sizi gatnaşmaňyzy isleýäs. Her gün şoňa gelip öz pikirleriňizi aýtmaňyzy isleýäs watandaşlar. Ona näme gejäňiz rahat bolsun. Biziň bilen galyň hukman biziň bilen bir arada bolmaňyzy isleýäs. Hoş sag bolun watandaşlar.